Assalamu alaikum mehriban adamlar. Ine yeni de ýaýlymda halifa we şägir zatly gepleşýärler. Mehriban adamlar, biz siziň agdy bir döwletli maşgalaňyza artgal döwlet bagtyarlyk ardy edýäs. Biri üstünlüklerden üstünlüklere alyp barýan, bagtdan bagta alyp barýan mehriban hem gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, döwletli işleri elmedama rawaşlyklara beslensin. Neşeyle ýagşy arzuwlar bilen ýa adamlar biz şuň halifa we şägir atly gepleşigimizi ýurdumyzyň iň bir awraýly teatrlarynyň biri Mawlüt Murad Nahy milli sazly drama teatryndan taýýarlamagy makul bildi. Mehriban adamlar, häzir özüňiz tomoşa edersiňiz bir teatrın halifalaryny hemde olaň şägirtlerini söhbetleşige çağırdyk. Hem olaň pikirlerini umumyň halifa we şägirtlik barada mehriban arkadagymyzy açyp beren giň ýolundan peýdalanýan bir teatrın halifalary hem şägirtleri öz ýürek buýsançlaryny ýetirerler. Münasipdir taryhyny ýaymaga, münasipdir dowam bolup ýaýrara, paýhas berer sunwatda ýol saýlara, insana durmuşda adaşmaz ýaly mukaddes halifa şägirtlik ýoly. Bardyr türkmenimiň owlugydyna, bardyr halkyň aýdymyna sadyna, bar gadal şygyryna, çeper sözüne, wefalylyk, ýgrarlylyk simboly mukaddesdir halifa şägirtlik ýoly. Ünlü ýani dogrulukdyr hemişe, dogrular ýetirýändir ýeňişe, haýyrdyr himayet berer her işe, bir mehriban ýürekleriň misaly mukaddes halifa şägirtlik ýoly. Ata-baba gelýän asly halallan beslenip agardywlardan hyýallan, her kim bagtly bolar geçdi bu ýollan, ihlasdan, anamdan, ilmdan doly mukaddes halifa şägirtlik ýoly. Arkadagyň paýhasyndan galkynyp ýörer ýollarymyza salya ýalkymyn, onjudur, anamjydyr halkymyň, şoýya bizi göýä güneşiň şowy mukaddes halifa şägirtlik ýoly. Teatrın ojagy. Bu ojokdan ençe ustad ötenler. Mukaddesdir teatrın ojagy. Olar üçin sahnada bir watanlar. Mukaddesdir teatrın ojagy. Amangul Mehmet düýbüni tutan, bu sunwat ýoluny uzak ýol öten, bazaraman şana şöhrata ýeten mukaddesdir teatrın ojagy. Altygarly ençe kino döretdi. Baba annan halifady ussatdy. Artyk jally aşyr keşbine girdi. Mukaddesdir teatrın ojagy. Muhammed Şerkezow Elilhan bolan, ata döwlet päk ýüregin zan bolan, durdy safar meşhur halnadar bilen mukaddesdir teatrın ojagy. Sabr ece eneleriň seresi, göýe beýik goja dagyň deresi, sonu Suray Murat sahnan çyrasy, mukaddesdir teatrın ojagy. Nur Cemal Söýün hem Fahriye Ali, olaň ýylyşyna awraý uly. Liza Garaýewa Karkaran keşbi, mukaddesdir teatrın ojagy. Gülkü ustady Gurban Nazar Atakka, ýatlama kän tagan tarif hakka. Ataw Urat Hoja ýaşar ýürekde, mukaddesdir teatrın ojagy. Atalaw dramanyň edberi, goýdy ol sahnada kän piyesalary, Nurmurat Köşüli şowdur gerçegi, mukaddesdir teatrın ojagy. Annamrat Muradow ýürekde ýaşar, aman bayram merdi hem berdi aşır. Şanyna han ýelli şygyrlar ýazar,
mukoddesdir teatrın ojagy. Ustatlar hormatlyya arkada, ilimizde beyiklere sarpa var. Müňdürli miweli göýäki bir bağ, mukoddesdir teatrın ojagy. Merhaban adamlar, biz Halipe we şägirt atly gepleşigimizi Mawlym Muladyň naky Milli Sal Drama Teatryndan söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Biziň söhbetdeşimiz Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Öwed Geleniw. Öwed aga ine şahyr Atajan Anneverdiýewde şeýle bir teatrlar bar. Halipalar bize öwüt berdiler. Bolmasa da boynun burup sorayan, iň zerur zatlar öwüt berdiler. Öwünde hiç zat soraman. Bar zatdan belentdir namasym, arym, asmanyň, watanyň belentpesligi. Belki bide öwüt berilen şüýündir bahasyz zatlaryň mukoddesligi. Ine hormatly prezidentimiziň şu bahasyny ýetip bolmajak Halipe we şägirtlik ýoluny giňerim açmagy, mümkinçiliklerini arttırmagy siz Halipalary biz şägirtler hasam buýsanlaryň bolsa gerek. Dogry diýäňiz. Hatır. Mehriban hem gahryman arkadaşymyz Türkmeniň öňden gelýän ýoly, Halipa şägirtlik ýolyny ýokary derejede ýoly goýup açyp berdi. Şu öňden gelýän ýa-ni dörejilik işinde her bir öz hunärmen şu sunugyň adamsy özüni, ýüregini goly bir adamy sunugy diýişgärin Halipa tutunýar. Mysal üçin deňeşdirip aýtsam, men bile okan bir näse oglan gyýlarymyz bar da, bile okudyk şu aktörlük orundan bolýany. Her birimiziň Halipamyz başga da. Täbi şu haýsym bolsa bir Halipaň öz aýratyn taraplary bar. Hersiň bir öz bolşy ustat taraplary bar. Şol biri türkmençe gaty gow gürlemäge başarýar. Biri şol ýazylan eseri okap, şol döreçe keşfiniň üstünde işleş usuly bar. Özüniň ýürüti, özüniň garaýşy bar. Şoň üçin hem ýa-ni deňdüşlerim, ýoldaşlarym hersi öz ýüregine goly, öz istegine görä, öz şonuň döredilen keşiflere görä, ýa-ni döredilen aýdym bolsun, saz bolsun, şoňa görä söýgü oýanýar şoňa. Ona şonu Halipa tutunýar. Şonuň öwrenýär, şoňa ynanýar. Şonu öz görüşi boýunça beýik saýýar. Şo sunugyň beýik derejede baran hasaplaýar. Onu şonuň öwrenmäge endig edýär, hem öwrenýär hem şoda köp öz peýdasyny, miwesini berýär. Ine mehriban arkadaşymyz şo zatlary gowy çuňur düşünýärdiň, ine şo ýoly gaýratyn ünsürip, şu wagt bütün dörejilik işgärleri ol höwet bilen şo işi ýoly goýup, şunu ýaly sunugyň dörejilik ösüş ýoluna barýar. Şunu aýdasym gelýär. Beýik Mawlym Pragda bir teatr bar. Öwdaga ihlas bilen bir kämile gol beren yeter maksadyna yetmeýän galmaz ýa-da. Indi siziň şägirtligiňizde geçmeden ötürü elbetde size min haýyny Halipalyga ýetişip ýöne şonno da Halipalyga ýetişmek üçin hem siziň hem Halipalaňyz bolandyr. Indi şo barada biziň tomoşçularymyza bir kagda aýdyp berýärsiňiz. Bil okan oglan gyýlarymyz bilen okamyzda gürrüňdeş bolamyzda ýa-ni okuwa girmäkä, şowra ýykyn etmäkä eýem Türkmen teatr sunugynyň ägirtleri bilen şolar sahnada görüp, şolaryň ukybyny, ustatlygyny gözümiz gidip söýüp gürrüň ederdik de. Şoň üçin men aýdasym gelýär, şol ýaňy başlaýan sunugy işgär üçin hemme ustatlar Halipaň ýaly bolup görünýär. Hemmesinden şolaryň barlygy, şolaryň sahnada döredýän keşipleri, awraýy, ýeten derejeleri, ýyl arasynda, tomoşaçyň arasynda gürrüňleri hem ýürek maňlyňa batýar. Ustatlar gaty köp Türkmen teatrynyň otunda. Şolardan aýtsam, maňa iň bir ýakyn Halipa gördüm özümi Türkmenistanyň halk artisti Hajan Mehmedow, Hommat Müllük, teatr hem kino aktöri. Şolar bilen hem işleşmek meser etdi da maňa teatrda. Men aňdym, olaryň hem maňa ünsürip, men bir kemale gelmegim üçin maslahat berýärlerini duýdum. Ýaxşy niýet bilen
bellikleri edýärdiler. Halipa aladasy hökmünde kabul edip, onun özüň şoňa gol ýöleşeniňi, zebitleşeniňi şolar bilen bir ıslaşanyny duyman galýa. Şo söýgü, şo hormat dowam edýär. Şu wagt etselem şol zat aýrylanok. Şu wagt men özümi şolaň şägird tasap edýän. Şonu Hammat Müllük ýaly Hazana Mehmet ýaly ägirtlerin. Olarda näme aýratylyklar görýärdim men. Şolaryň sahna çykanyny türkmen ene diline gürleşleri. Türkmen ene dilimiň gözelligini, owazyny hemmesi boýunça şoňa ünsürýärlerde şonu halka ýetirjek bolup bir görelli görkezýärdiler-de. Ýoksam başga bir halipa bardyr, o da başga bir tarapdan ustatdyr ýöne. Bularyň ýa söz oklaşy, sözü itekleyişi. Maňlyňa batýady, seni başgaça tolgundurýar. Goşok gozady, ýa-da öz keşpler boýunça monolog gozady, gaty täsirli bolýar. Ondan soň näme diýip beýdip bilýärler diýip pikirlenýän, oýlanýan, gözleýän, ondan şolaryň köp fiilçilik netijesinde köp fiillap, seljerip, öwrenip şolaryň işleýişini. Onun özüňe de siňýän bolmalylar şol zatlar. Ihlas bilen bir kämilge el berseň, şoňa ýapyşsaň şol halipalaryň kömegi bilen bu görelli nusga bada. Şol alanyny alansaň saňa bir gaty ýeňil düşýär. Elbetde dörejilik işi kyn iş. Ýöne belli bir derejede şolaryň kömegi bilen, şolaryň barlygy bilen, şolaryň işe bolan garaýşy bilen, rahmete bolan garaýşy bilen şondatry öwrenip özüň bir ýeňillik duýanyny duyman galýan da öz işinde. Peýdasy bada. Hawa, oda inha bir gepleşigiň dowamyny elbetde kinoda, teatrda, umuman şu sunwatda bir halipaň ähli işlerini ýeke-ýekeden sanap geçmek mümkin näl dogrusu. Ýöne haçanna halipaň zähmeti, on ihlasy şägirdinde de görünýär. Netide bir näçe biziň türkmen kinolarymyzda, bir näçe teatrlarda döredin keşpleňiň sany kän. Ýöne şeýle de bolsa şowur wagtyň özünde sizem öňkü halipalaň ýoluny dowam edip şägirdim ýetişdirmäge wagt tapdyňyz. Nu şägirdliňiz barada da bir kagda aýdyp berýärsiňiz. Ýaş tomoşaçylar teatrına ýa-ni halipalaň ýanynda o işler boramsoň biziň ýerimizde de täze ýaşlar gelip boratda. Ondan olaryň bedeli ýa-ni men aýtmaýaly, olaryň biziň işleşimdi görüp, biz bilen bile okan bolup ýylyň işleşini görüp, olaryň bizden nusga alyp boradylar. O öýde gelýärdiler, işle gurumdaş bolýarlar. Eýem sen şu wagt bilýän, şolaryň saňa bolan garaýşyny, seni bir zat biljek bolýanlyklary, dow talapdygy, bir istek wadygy, höwes wadyny bilýäňde, şoňa begenýän, gowunýan. Ondan şolaryň şu sen alyp baran işini, teatr sunat işini dowam etjegine inanýanda üstüne de ynam dörýär şolary. Erterki gün şular şu teatr sunatyny, türkmen teatr sunatyny o derejede alyp gitjegine ynam dörýän, sebäbi näçe ynam dörýär? Şolaryň bile sahna çykýan, bir näçe gahrmanlyň keşfini döredýär olar. Şolaryň keşfini döredende halipa bolsaň biz şolaryň aşyk bolandy duýman galýar şolaryň eden işlerine de söýýär, o iş etdi diýen. Berekellah diýip berekellahyny ýetirýän. Ine şonu ganatlanan ýaly bolýan. Şolaryň işleýişini, ustatlygyny eýem kemale gelip barışyna gowunyň ýetýär. Gowunýan, begenen duýman galýan. Öwda. Ine merhaban arkadamyň halipa we şägirdlik ýoluny bir giňerim açmagy, ýa-ni sözümiziň başynda da aýtýarmy diýär, mümkinçiliklerini artdyrmagy. Biziň merhaban arkadamyň türkmen sunatynyň 100 ýyllyklaryny nazarlaýanlygy äşgär bolýar. Sebäbi diýende şol ýa-ni halipalardan gelýän ýoly, inhaýny siz halipa hökümini dowam edýäňiz. Merhaban hem gahrman arkadamyň o türkmen halky üçin, sungat işgärler üçin bir esas bolar ýaly, öz işlerini peýdalanar ýaly ajaýyp kitaplary bize peşkeş berdi. Şol kitaplaryň esasynda biziň Maksum adyndaky Milli Drama Teatrymyzda bir näçe oýullar goýuldy. Olhan adyndaky türkmen film kino birleşiginde bir näçe filmler goýuldy. Oňa da men gatnaşdym. Şoňa da gatnaşanmy begenýän sebäbi şo taýda şol eser haçanda gowy bolanyny
hamir mayası da özünü de esası bolup ya şu yazılan hikayetler hamir mayı bolup olma dedi. Şol güýçli bolanny, şol ogodun älemoşy renkli öwüşgüler bay bolanny artist üçin keşip öğretmek üçin gyzykly bolýar, höweslendirýär, solgundurýar. Awa tolunmagy da zat gerekde. Onuň adam zaly adam da aktyor keşip öğretende bir şoň näme görkezýär. Şonuň söýgüsini, duýgularyny görkezýär, akyl paýgadyny, käbir zatlar seljerip, oýlanyp, şo zatlaryň hemmesini biz öz tebigi ýagdaýymyzda görkezýäs. Ýöne şo wagtda elbetde biz başga bir telpek geýýän, don geýýän, başga eşikler geýýäňde şol gahrman başgaça bolup ýüze çykýar da. Ine şunu ýaly işler bilen meşgul bolup ýörüs. Şoda bir öz netijesini berýändir. Ine şo ýerde de biz ýene de ýa-ni şagirdlerimizi görüp, şolaryň hem iş eşine görüp, göwnümizi ýetip öz ýanyndan diýäňde aý tölemi ertir kugun Türkmen teatrsyny ody, Türkmen kinosyny ody ýene de dowam eder diýip begenýän, gowanýan. Kemýän bir sözi bar. Seniň eliň meniň dilim hünäri nusga bolup galsyn eýilen eldir diýip şey aýdan sözi bar. Şonu ýaly arkadagymyz şonu ýaly ýaxşy niýetler bilen şonu ýaly gaty gowy ün sörýär. Şoň üçin biz gaty şat begenýär. Şonu ýaly halipa şäherlik ýoluny ýokary derejede açyp bereldik üçin şonu bizim gündelik işimizi ýöretmäge, döretmäge şunu ýa pursat döretip bereldik üçin mehriban hem gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun. Ömrü uzak bolsun. Tutýan ähli, ýaxşy niýetli işleri mundan beýlägem rowaj alsyn. Öweda bizim size geljekde Türkmen teatr sunuwatyna ýene-de kän şagirdleri taýýarlap, ösdürip, kemale getirip, uman şu mehriban arkadagymyzyň bize aýratynam halipalara bildirýän anamny ödäp, kän şagirdler ýetişdirip, mundan meýlägem işleňiziň rowaj bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Ýene-de teatrda Türkmen sunuwatynyň bayramçylyklaryna duşmak nesip etsin. Sag bolun. Yürcün yürüyüz, şadiyancı oynoyaz, üssümüz guri vaqti, özümüz rahat duyaz, Bambil çağı arlıkları, gigiyana taydan arassa, çayğı asla sızdırmaya. Hova rahat geçiya ve tenmeğin önün alya. Yumşucuk paktadan önürlen bambil çağı arlıkları, çağağınızı ulultmakta sizin en yakın kömekçiniz olar. Bam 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 bili, senin barlap gör hani.
Medeniyetimiz, sunutumuz, teatr sunutumuz hasam arşagalı, Kahraman Arkadamız, bizim medeniyetimize, sunutumuza, milli teatrımıza diýsen ulu ünseriya. Bu bolsa bizim medeniyet sunut işgärlerinin, teatr işgärlerinin her bir goýan sahne eserlerini aýdyň göze iýilip, o bolsa artistlerine medeniyet sunut işgäriniň bir buýsançyna buýsanç goşýar. Özleriniň bir bagtly garaýşlary bilen, Kahraman Arkadamda özleriniň arkyşlary bilen, öz eserleriniň üstü bilen halk köpçüligine ajaýyp eserlerini hötürläp durýarlar. Kahraman Mehriban Arkadamyz halipa şägirdlik ýoluna diýsen uly ýol açyp, biz ýaşlary hasam bir şo halipalar bilen ysnyşmakda, şolardan bir täze bir medeniýetiň, sunutyň, teatr sunutynyň umumyň bir ähli wagtda halipalaryň bize bir özleriniň bir gollawynyň, goltgosynyň bardygyny aýdyň suwut etýär. Arkadamyň hut özü bize halipa, ähli wagtda görülli, Arkadamyň bize sowgat berýän her bir eserleri bolsa biziň ýan kitabymyza öwrülip halipalarymyz bilen bilelikde täze eserleriň bir halka hötürlenip durmagyna özüniň bir ýardamyny berip durýar. Gülnäwat, ine mawtumlaryna milli sal drama teatrına tomaşçylara ýetirilen we ýetirilýän sahna eserlerine halipalar bilen bile çykyş edýäňiz. Halipalar bilen sahna eserine bile çykyş etmegiň aýratynlygy. Halipalar bilen sahna eserine çykyş etmegiň aýratynlygy bu biz ýaş şägirdler üçin diýsen ol bagt bolup durýar. Sebäp ýaşlykdan höwes edilen käriňe bir eýe bolup, şo kärde de ussat halipalar bilen bir sahnada çykyş etmek oňa ýetesi bagt ýok. Sebäp adam arzuwsuz bolmaz. Ýaşlykda edilen arzuwa ýetmegiň özü uly bagt. Her bir sunut ulgamyny şägirdleriň kämillige ýetmek üçin halipalar ilki zerur bolup durýar. Teatrňyzdaky halipalar barada tomaşçylygymyzy aýdaýsaňyz. Bizim mawtumlaryna milli sal drama teatrymyzda bir näçe halipa ustatlarymyz bar. Olardan Özgeleýew, Ultaýçhanyň, Orada Mangelliýew, Türkmenistanyň atgadanan artisti Aýsultan Kuwusowa, Atamrat Atay, umman bir näçe halipa ustatlarymyz bar. Şol adamlaryň kömegi bilen ýaş şägirdlere bir näçe halipalyk ünnegler edilýär. Şeýlelik bilen hem şol halipa şägirdlik ýol hasam kämilleşip bir şägirdleriň hem halipalaryň öz pikir edişýärligi yetişmeginde özleriniň aýratyn bir usatlygyny görkezýärler. Kahraman Arkadamyň hut özüniň görelli bolmagy bilen, hut özüniň halipalyk etmegi bilen ýanky halipalyk şägirdlik ýoluna hasam bir ünserliýär. Bizim şu ajaýyp mawtumlaryna milli sal drama teatrymyzyň sahnasyna da bir näçe ustat halipalar bilen çykyş etýär. Şol halipalar bilen çykyş edilende ýamyň aýratynlygym diýsen biz üçin bir uly bir ýol ýörelge bolup durýar. Her bir babatda, her bir eserde keşip canlandyrjak wagtyň gapdalyna ustadyň halipaň bolsa oňa ýetes bagt ýok. Sebäp üstünde näçe tejribäni geçiren ustat halipalar bilen bilelikde bir sahnada çykyş edende olar eýem özüniň bir tejribesini näki zatlar saňa öwretýär. Eýem sen öňkü goruň üstüne ýene-de bir näçe zatlar goşulýar da çykyş edilýän keşpler halipanyň kömegi bilen halk köpçüligine diýsen bir üýtgeşik ýakymly täsirler gallarýar. Sebäp adamyň özündäki zekini, öz kärine bolan söýgüsi, halipanyň şägirdine beren bir maslahatlar eklese bir ýere jemlenýärdi, halk köpçüligine ýetýär. Eger eýem şu halk köpçüligine ýetirilen eserler bolsa, şol adamyň şu keşi ýerine ýetiren adamyň özüniň söýgüsiniň ýüze çykanlygy, özüniň bir kalbynyň buýsançdan doğrulugy ähli şu keşpde jemlenýärdi. Şol ähli tokgolagy bilen halka ýetirilýär. Halka meýän şonu duýýar da teatr halkyň aýnasy. Adamlar, tomaşaçylar şol sahna eserine çykyş eden adamyň keşfiniň üstünden özüne gerek bolan ähli bir söýgüni ýa bolmasa şo ýerde ýerine ýetirilen keşfiň üstü bilen aýdyljak bolan wakany tomaşaçylar bir kabul etmek üçin gapdalyna ustadyň kömegi hukman suratda gerek. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe biziň milli medeniýetimize, sunutymyza, milli teatrymyza hormat goýan Kahraman Mehriban Arkadamyza köp sag bolsun aýtýar. Ähli wagtda bize halipalyk etýän Kahraman Mehriban Arkadamyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Eýil ýurt bähretli tutýan tutumly işleriň ählisi rowaj alsyn. Merhaba adamlar, mawtumlarynaky milli sal drama teatryndan biz halipa we şägird atly gepleşigimizi taýýarlap bugünkü
gepleşigimizde de ine şu teatrın halipaları we şol halipalan şagirtleri bilen söhbetdeşlik taýýarlap Ziyetriyas bilen söhbetdeşimiz Magtymul adynaky Milli Sal Drama Teatryndan bilen halipa artistimiz Türkmenistanyň halk artisti Oltaç Haniwa. Oltaç gelneje inha bilen mehriban arkadaşymyzyň taýsy tagarlaty bilen halipa we şagirtlige giň ýol açylyp ol bugünkü berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne öz miýwetini emmerýär. Ne bugün biziň şu dörejlik toparmyz bilen teatrynda gelmegimiziň sebäbi şu halipa we şagirt barada halipalaň hem şagirtleň pikirlerini tomaşçylygymyza ýetirellik geldik. Biziň edin arkadaşymyzdan şu halipa we şagirtlik ýoluna giň germaşdy. Halipa şagirtlik bolanyny teatryňam gowlaşýarda, artistlaň ýagdaýam gowlaşýar. Artistler tahnada elmidama doğru yöreýär, doğru gurlýär, doğru jogap berýär, bir da jogap bermeli bolsa, ol gaty ol kömek edýär. Hem artistlere, şägirde de kömek edýär, halipatyna da kömek edýär. Halipa bilen şägirtiň arasyna da şu inçe göze görünmeýän, bildirilmeýän duýgular bolýar-da. Sen özüňi şägirdiňe öwredýän şeýle sen gowar jigim, şuňa alyp beýtseň, munyň bärsin şeýdi barsaň, hakdam gowar diýip öwredýän soň on netijesine garaşýan özüň. Şu düşündimkä men aýdanmy, ýa düşünmedimkä diýip özüňem şu hytyrdap ýörsiň-de bir hili aladatyn edip şoň. Emma haçan şägirdiň senden alyp şu öwreneni men aýdan zatlarymy edil jüpüne düşürüp edäkä özüň hedil edýäň-de, öwreden ihlasym tiňipdir diýende, ýerine barypdyr diýende. Şoňa da özüm begenýän elmidama. Ay halipa hökümini hökman ol eken miýwäňizi bilýäňiz-de, görýäňiz-de. Şagirt halipaň gahanaty bolýar diýilen bir jümle bar. Şu barada pikiriňiz halipa hökümini. Soňa baka näme şagirt bir hili eýem toğurlanıp dur da işi halipaň özü arkaýynlaşýar da bilýän. Men hemme zat ederim diýip, emma käwat birden şutaýna bolmadaý men diýip şu edek bolmady diýende. Onuň mene ýörüýte şu şägirdim ýanyna barýany şu taýmy neme etmedim diýip şu şägirdimden sorýan baryp. Nähil gördüňmi diýende. Nähil. Şu da laýyk hata etse onun begenýän näme bolaypdyr diýip. Şoň üçin şo ganat berýär-de maňa. Men ganatym bolýar-da. Sebäbi halipa hökümini şagirt gallarmak ol bir perzendiňi ösdürip kemala getiren ýalak bolýar-da. Edil şoňal bolýar o. Ol täsirlenjene bir näçe sahna eserleriniz bar. Bu ýerde edil şol halipaň şol şagirtlere ýetirýän bir ihlasy, şoňa bir goýýan, öwretjek bolýan bir ünnegleri şagirtleriniz näil kabul edýär? Yo şagirtler gowy kabul edýär. Men özüme şu Moskvada okudum da men Şepkin adynaky ýokary teatr institutyny gutardym. Şu gutorp gelýämde de Molla Nepet adynaky akademik drama teatryny berdiler meni bolyn. Şu adam şu hakana pikir edýän bolyn. Şu teatrda men ähli biziň bir bek halipalamyzyň arasyna düşdüm de. Bilen sonu Suray Muradowa dagy, Savara Taýba bardy. Hemmesi işläp ýördiler de. Onuň haçan ýanyna barsaň bir açyk sorasaň bolyn hemme adam aýdyp berýärdiler, öwredip berýärdiler. Esasy şu türkmeniň däplerini öwredýärdiler ama seredenne de diye bir hili utunç bilen seredýär diýdi. Geliniň şoňaly häsiýetleri edberseň diye şu jüpüne düşür diye eden işiň diýip. Ne görýänmi siz şol real ägirt halipalardan sapa galypsyňyz bile bir teatrda zähmet çekipsiňiz. Mehriban arkadaşymyz şol
ata-babadan gelýän şeýle halipa şägirtligi 100 ýyllyklara alyp gitmek üçin, nesillere aýdyň ýol görkezmek üçin, şol ýoly dowam etmek üçin häzir halipa şägirtlik ýoluna giň ýolaşdy. Ha size minni şol halipalardan öwrenen mektebiňizi, öwrenen ustaatlygyňyzy, şägirtligiňizi ýetirýäňiz. Öldürünen beter begenýän haçan men diýenmedip şu jipine düşdi. Şägirdimden beter begenýän şu be men diýenim go düşünüp duraw diýip şoňa begenýän. Täzelikler alýan olardanam diýe, olar ýaşda. Olaň pikiri başgarak. Men öz pikirim bar, olaň öz pikir bar. Olaň pikirini eşitmegim gaty ýazykly bolýar, ýakymly bolýar. Ol tüz aýtýan zatny go jogap berse, şoňa da begenýän bilýän halipa hökümine. Şoň üçin biziň Türkmen sunwatynyň dürli görnüşleri eýem hormatly prezidentimiziň taýsy aladasy bilen dünýä ýüzüne çykdy. Şoň üçin hem halipa şägirtlik ýolunyň aýratynam sunwatda ähmiýetiniň ullugyny siziň halipa hökümine aýdyp oturan ýakymly söhbetde öňünden biz bilip oturýarys. Halipa şägirtlik ýoluny bize açyp beren şoň aladasy diýen Ediz arkadamda tüýsürümden jan saglygyny dileýän, ömrü uzak bolsun, başı dik bolsun, hil üçin, watan üçin edýän ähli gowluklary mundan meýle rowajlanmagyny tüýsürümden arzu edýän, hem de dowam etmegini isleýän. Sağ olun. Bizim size şägirtligiňiň arasynda halipa bolup ýene-de türkmen teatr sunwatyny ösdürmekde kän ulu işler bitirmeňizi, janyňa sag bolup, ömrüňiz uzak bolup, şägirtligiňiň arasynda uzak köp keşipler döredip bir ýene-de hormatly prezidentimiziň bizden edýän tamasyny ödäp bir türkmen sunwaty üçin täze bir zekinli ýaşlary, şägirtleri ýetişdirmeňizi arzu edýäs. Sağ ol Batyrjan. Sağ olun. Sağ olun. Tutuş halkyň hakydatyna, ýüregine ýyz goýan zehinler bolýar. Ol zehinler ýurduň taryhy, halkyň geçmişi bilen aýrylmaz bagly bolup, öz ýaşan döwrüni şöhratlandyrýarlar. Şeýle zehinleň biri Türkmenistanyň halk artisti Savr Ataýewadyr. Savr Ataýewa teatr sahnasynda hem çeper filmlerde dinan keşpleriniň giden bir toporuny döredipdi. Şol dinan keşpleriniň her birine Savr edýän mehr muhabbetten dolu ýüreginiň ýeti zehininiň bir bölegini duýmak bolýar. Hergedek oň dörüdün keşplerini tomuş edeňdi. Hökmürawan wagtyň zehiniň öňüne boýun eýýänliginiň şaýady bolýar. Beýik adamkärçilik sypatlaryny özüne jemleýän bu ustad dinanyň geçen ykbal ýoly barada halk köpçüligi hemişe gyzyklanýar. Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň magty muladynaky döwlet bayragynyň eýesi Savr Ataýewa 1917-nji ýylyň noýabr aýynyň 7-sine Ahal vilayatynyň Baharly etrawynyň Bamy owasyna Aman bilen Awadanyň maşgalasyna dünýä ýenýär. Ol türkmen artistleriniň ýokary bilimli ilkinji nesilleriniň wekilleri. Ýokary hujaýyn tamamlap Türkmen teatryna işe başlaýar we ömrüniň ahyryna çenli teatrın ody bilen gerip, külü bilen çykdy. Savr edýän hiç wagt öz dörejülik tejribesinden kanagatlanmanlygyny oň bilen işleşen kärdeşler aýdýarlar. Şoň üçin hem ol artistiň ustadlyk mümkinçiligi elem ýaly giň bolmaly. Oň öz döredin keşplerinden kanagatlanan günni, durgunlugyň ilkinji güni hökmünde bellerdim. Ustadlygyň boyu arşa barabardyr. Ösör durur diýereken. Ustadlygyň baý iş tejribesi,
başarnygy bilen meselsiz ıkrar etdiren Sabir Ataýewa bütün ömrüni halka, tomoşaçylaryna bagyşlady. Megerem şoň üçinem halk onu yürekden söýendir. Sabir eje sahnada mehriban ine, goý birlän ikilän yaramaz häsiýetli aýalyň keşfine çykyş eden bolsun. Şonno da madama ol sadadan aladaçyl zinanyň keşfini dawarlanyrdy. Oň zehini bilen dünýä inen keşpler Kadir Derýaýewiň ykbalyny ene kütü. Bazyr Amanowyň keminesine Ogul Hajar. Towşan Esenowanyň gelin gelýäsine Yamanja. Towşan Esenowanyň seniň ışgynnasyny Gyýtça. Bazyr Amanowyň Molanipetini totum halkyň göwünden turdy. Ustadyň başarjanlygy barada ýurdumyzyň sungat öwrenjileriniň, artistiň şägirtleriniň aýdan, ýazan, söýjülükli ýatlamalary, taryply sözler öreýänken, men Sovetskaya kultura gazetiniň 2000-nji ýylyň fevral aýynyň 11-näki sanyndan gysgaça jümleýäni ýatladym elýär. Sabir Ataýewa islenlik uly we kiçik keşplerden keşfin sırrını açıp biljek altın açarjygy tapmagy başarýar. Bey teatrda we kinoda ägirt uly tejribesi bar bolan artistiň diňe bir hünär ustadlygynyň netijesi bolman. Eýtem oň müdümi juwan gözlewler bilen ýetelen zehiniň kepeller. Öz ruhu baýlygy, gözelligi we ajaýyplygy boýunça serek duşýan zehiniň kepeller. Özü dünýeden gaýdan soňam daşar döwletiň metbugatyny şeýle hormatly senalar bilen ýatlanylýan türkmen zinanyna nenen buýsanmajak. Sabir eje diňe bir ustad artist hökmünde däl. Eýdem hakyky türkmen zinanyny mahsus keşpleri özüne jemleýän ene hökmünde halkyň hakydatyna siňipdir. Oň söýgä baý kalby, mehr muhabbet ýagyp duran nurana ýüzi, döreden keşpleriniň içine girip, täsirli keşpleri janlandyrmagy, durky bilen halka, watana, saýlankärine wepal bolup ýaşamagy, işlemegi, döretmegi biz üçin beýik nusxa bolup galypdyr. Sabir Ataýewanyň ömrü hem döredijiligi halk üçin, watan üçin, milli sungat üçin bar zehiniňi, zähmetiňi, kuýup başarynyňy kalbyňa bagyşlap zähmet çeksen, ilgun tarapyndanam hemişe hatiraň belin saklanýanlygynyň aýdyn misallar. Häli häzirlerem Sabir Ataýewanyň oýnan oýunlary, kinofilmleri, tomoşaçylary özüne çekýär. Ony ýagşylykda ýatlaýarlar. Hormatly arkadaşymyz biz üçin şöyle bir uly mektepde hormatly arkadaşymyzyň bize peşkeş eden kitaplary, oň her bir jümlesi, her bir sözi gyzylaga aplaýmaly sözlerde biziň magtumladyna Milli Drama Teatrymyzdan hormatly arkadaşymyzy halipa tutunup şoň kitaplaryna şeýle bir uly eserler goýduk biz öz sahnamyzda. Hormatly arkadaşymyz medeniýet sungaty şeýle bir arşa gallardy da ýetilmedik sepkitleri ýetirdi. Hasan biz ýaly ýaşlary uly ynam bildirdi. Hormatly arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny, alyp barýan ýyl wähmetli, ýurt ähmetli işleriniň ilmi damary başlyga betlenmegini arzu edýäs. Sahnadaky ýerine ýetirýän keşfin täsirli çykmagy üçin halipalaň nähil täsiri bar? Halipalaň täsiri gatul täsiri bar. Sebäbi halipa bolmasa, mektep bolmasa keşp görünmeýän galar öýtýänler. Sen şu oýnan keşpine ilki bilen özüň ynanmaly. Ynanyp soňam halipadan maslahat soramaly. Halipa seni şu keşpe giyirmek üçin şu keşpdäki aýdylýan sözleri, ýönekeýdat şu sahnada eýlek-beýlek ýöreňde de şu bir adam eýlek ýöreňde de, bir adam beýlek ýöreňde de şoň manysy bolmaly. Ine biziň halipalamyzyň bize berýän uly kömegi, bilen täk ýaş bolýarsa, hormatly arkadaşymyzyň kitapyndan alýan eserleri, sözleri alaňda kadimden gelýän sözler de şu sözleň manysyny düşünmek üçin biz halipalaryň ýanyna barýarsa.
Hatta şu bir yönü köýse de bolsa şu söýdüň aýdyrış öz hiňi bar, öz basymy bar da. Şoň üçin halipalarymyň ilmi dama janlar sag bolsun, halipa şägertlik ýollaryny ilmi dama dowam etdirip, biz ýaly ýaşlara uly kömek bermegi bizi şeýle bir begenler ya buýsanlar ya da bize begen ya men magtumaladyna Milli Sal Drama Teatrda biz Atalow Halipa bilen hem işledim, Kadir Atabayev bilen hem işledim. Ana hut her Öwez Gelenow bilen bile işleşýär. Ana ştaýda şu pursatda bizim Öwez Zäde bilen bir sahnada goýan eserimizden bir bölejik oýlanmam ýadyma düşýär. Mümkin bolsa aýdyp bereýin. Adam ululugy çöküp zat barada garaýyşy ýetgeýän eken. Wagt bilen hem şeýle. Wagt hakyna näçe çüň pikirleniňçe her günüň gymmatlygyna düşünýän. Şol gymmatlygynyň içinde has owdany, has ähmiýetlisi ýadyma düşýär. Biz bir owada öňübesdik, özümizem ýaşdaşdyk. Çağlyk ýyllarymyz mylaýym bahar paslynyň şemaly öwsüp geçip gitdi. Her gün şatlyk şagalandan noly mektep ýyllarymyzam kerwen urak geçip gitdi. Sen ýüregiňde maňa bolan ışık tutaşdy. Ýöne näme üçindir ýürek dogyň maňa aýtmakdan çekinýädiň. Bir günem sen öz dostuňdan maňa ýadan hatyň goşurmagy haýş edipsiň. Has täsirli bolar ýaly, ol hatyň soňuny goşuk titrler bilen beýan edipsiň. Gülüm, saňa seredip, gara gözüm doýmady. Menne dören bu söýgi hat ýazyp goýmady. Men ilki wada ol hatalamda şeýle bir begendim, şeýle bir tolgunnum. Ýöne, sen ol hatyňda meni çyn ýüregiňden söýýäniň ýazypsyň. Hemem harwgullyk tamamlap gelýänçäň men saňa garaşak ýa garaşmajagyň bilmeksläp ýazypsyň. Emma men o haty jogapsy goýdum. Ilki wada içki duýgym daşna çykarmakdan çekindim. Gyýy tonjoňlyk üstün çykdy. Güýdaýlarynyň bir güni sen harwgullyk diýäniňi eşitip, seni uratmak üçin demir ýol menziline bardym. Emma men seni görmedim. Anha birdenem ýuwaşajydan otly süýşüp başlady. Bir hili gursagymdan ýüregim soňurup barýan ýaly. Birdenem gulagyma ses eşitdi. Sese tarap öwrüp seresem, "Maral, maňa garaş" diýen ses eşitdi. Sese tarap öwrüp seresem, sen wagonyň penjeresinden maňa elgin galgatyp duranyňy gördüm. Hemem zordan garaşlaryny geçdim. Men saňa ýüregim açasym geldi. Ýöne näme üçindir aýdyp bilmedim. Aňmadyňmy gözlerime garaňdy. Aňan bolsaň, näme üçin gelmediň? Men saňa ýüregim açasym geldi. Utanjaňlyk dilim baglan üçin ot bolup asmana uçasym geldi. Iň bolmany ýekije pursat men saňa ýüregimi açasym geldi. Ine şular ýaly halipalar bilen şunýal monologlaryň her bir söýdüň, her bir wakaň, bir özi bir gysga göwrümlen bolsa, bir giden waka ýatyrda ýanky monologyň içinde şoň ugradan pursatyň ýa geljek pursatyň şonu iki agyz goşgaýdaňda da halipalar bilen öwezäde bilen şunýal monologlar işleýärse, şular ýaly uly mümkinçilikler döretip beren hormatlar kadamydyň. Jan sag bolsun, ömrü zok bolsun, il wähbetli, ýurt ähmiýetli alyp barýan uly işleri ilmi dama rowaşlyga beslensin. Halipa we şägert atly gepleşigimizi biz söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Bilen indik söhbetdeşimiz Magtumuladyna Milli Sal Drama Teatryndan Türkmenistanyň atgyzanan artisti Atamrat Ataýew. Atamrat aga inha Magtumuladyna Milli Sal Drama Teatrynda ýa halipalar bilen söhbetdeş bolduk. Bir söhbetdeşligimiziň dowamyna biz aýratdyna minha şu halipa we şägertlige ünsürýän hormatly prezidentimiziň halipalar üçin, şägertler üçin giň mümkinçilik döredip bermegi, onda da sunuwatyň dürli görnüşlerini Mehriban arkadamyzyň hut özüniň görelli mektebi bolmagy, siz halipalar biz şägertlerin buýsunýan bolsa gerek. Biziň issenlik edýän işimizi Mehriban arkadamyzyň bize berýän tagarlatyny biz her gününe duýýas da. Sebebi şu Mehriban arkadamyzyň bize peşkeş beren şu eser şahdetdanlary biziň her bir teatrda sahnalaşdyran eserlerimizde bize golt durýar. Sebebi Mehriban arkadamyň öýüdi bize medeniýetde otunup otdy.
ehli babatta halipa olup görülmekde bolup gelýärdi. Şu bizim teatrymyz aslaly bäri bir näçe spektakllar dürlü uğurlarda hakkında gurrun görýän, owa durmuşundan ýaşlamydyň durmuşundan gurrun görýän spektaklaryň hemmesinde diýenýär Mehriban Arkadamyzyň şu öz eserlerine gozgoýan meseleleri bizim sahnalarymyzda, şu eserlerimizde ilmidama öz beýan tapyp durýar. Indi şu wagt halipa şägird hakkında gurrun edýärse, olin bizim Mehriban Arkadamyzyň ödü şu halipa şägirdlik ýoluny aýratyn bir ýol açyp berdi. Halipa şägirdlik ýoly istenlik babynda mahsusatdan biri we döwür ütüye indiki ýaşlar ýetişip gelýär, onuň olara şol ödüň halipalyk edip şolara öz ýoluny urup durmak ýa bolmasa şol şägirdliň halipadan käbir babynda şol öwrenme zatlaryny öwretip durmasaň elbetde ötüşen bolanok, ondan başga öňe bolanok. Biz ýa-ni okuw gutarıp gelen wagtlarymyzda bizim bir näçe halipalanmady men hemmetinden ýaşaryň spektaklaryna gatnaşyp oýnayan keşberni hatta ýatdan bilýärdim-de. Türkmenistanyň halk artistlary Aman Gulmammedow, Badar Amanow, Ata Durduýew ýa bolmasana bizim has bir hem mollumyz hem bir halipamyz bolan Ata Alow şuraň hemmesi bizim aramızda bolup bize şu öýlerin ähli zähmetlerini tiňdiren halipalar da. Talip döwrümde Türkmenistanyň halk artisti Ata Durduýewiň kemeni spektaklyna pirini ýerine ýetişini şol helidim gödüňde de. Onuň şoňa bir Kwap bolsun. Daş bir şol garry minetçiyim. Şonnaky käbir häsiýetler meşe Ata Durduýewiň ýerine ýetiren keşbini, şu pirini gödüňe tutup käbir zatlar şoň edýän hereketlerini, şoň öýüni alyp barşyny, şu garry adamyň nähil öýüni alyp barşyny, ana şu da men ulanmagy öýüdüme gaty bagtly bilen täbäbi. Şu halipalardan görün spektaklaryny şoň edýän sahnadaky alyp öýüden alyp barşy, şoň sahnadaky edýän hereketlerini, şoň sahnadaky teatryň sahnasynyň bir medeniýetini öwrenmeklik şol her bir arty üçin ullakan bagyt. Odan bir şaýda Atalawyň bir aýdan bir zady bar. Sahna diýilen zat hiç wagt ikili halamýar diýdi. Şoň üçin hem sahna çykganda näme üçin çykýanyny bilip çykmasaň, sahna sen kabul etmeden ok, sahna sen şol ýanyşyny bagşanawym diýetdi. Odan ýene de bizim şu halipa artistlarymyzyň käbir aýdan zatlary bar. Olam sen artist bolsaň ilmidama halkyň gözündeň, şoň üçin sen özüňi midama galyba salyp durmaly diýetdi. Ana şu zatlarym bizim gulagymyzda henüz ýaňlanıp durdy. Sebäbi şol artistlaň ýerine ýetiren keşplerini görelmeginde şolaň sahna bolan bir ýerim garaýşlary, şolaň sahna bolan wepalygy, hormaty, şolaň özüni sahnada alyp barşlary men henüz şendim şu Türkmenistanyň halk artisti Aman Gulmammedow şu Mollebet adynaky drama teatryna ýol baş bolmagyny spektaklyny görmäne barýardyk. Şonu istenlik teatrda 3 tan jan kakylýady. İlk wada şol teatra giren wagtynda eýleşiňi tawşyryp ondan soň teatryň tomarjagyna girmek üçin bir jan berilýärdi. Odan ikinji jan ýam artistler üçin üçinji jan spektaklyň başlaýany hakynda habar berýärdi. O şonu Mollebet teatryna üçinji jan berilmeýärdi. Şu Aman Gulmammedow şol oturýan ýerine gelip oturup bir tomoşaga salamlaşýar, odan çyra öçüp ana şondan soň spektakl başlaýardy. Şoň öýdem şu Aman agaň tomoşa bolan hormaty, artistlere bolan hormaty, öz sunuwatyna bolan hormatyny aňladýardy. Men hilide şenim şu Aman agaň öýüni alyp barşy, ýoly ýörep barýar, şoň adamlar bilen salamlaşy, şoň gürleşy. Hilide şenim men gözümden nokta. Ana halipalyk näme üçin adama gerek? Ýöne ol men gaýwana halipam da. Men şoň adamlar gürleşlerini adam bilýärdi, şo teatrda spektakl görýärdik, şonu Aman agaň ilmidama artistler gürleşýärdir. Hilidim gözümden nokta. Bizim teatrymyzda da şu halipa şägirdlik ýoluna gaty uly üns berilýär. Beýlek teatrlarda şeýle. Ýöne bizim teatrymyzda şu hadim üns berilýär sebäbi bizde kän ören bir okuýuply bir guzurly ýaşlamyz bar. Şolar bilen sahnada bir wagtda oýnamagyň öýdem
gator ullakan da. Aman Gulmamedov'un aydan dağıtlarını Atalov bir de kevlatlar bir de gurun beredi o şol. Sen halife bolup şagirtler bilen sahnada oynayan wagtyň sen şagirtden öwrenmänem ýatdan çykarma diýer. Sebebi aman ağın beýikligi diýdim men kewat aman uştaňa bir hinrak bolu diýdim. Şeýlem diýip şol maňa ünsüren dinläp diýen diýende atam alyat diýdi. Şonu men şoladym beýikligini görýärdim diýdi. Sebebi men halife ýotam aman ağyal halife ustad ol ýok da bolýany. Şonu da şol şagirtden dinlemän başarýat diýdi. Biz şu Moskvada okuyan bir de molma gurun berýär de ten halipodan şagirtlerim öwrene käwa tebebi her şagirt wada. Okuyuply, gaty okuyuply şagirtler wada. Olardan öwrenmen hiç wagt aýby ýok tebebi sunwatyň soňu ýok da. Käwa oturup ýöne tomajlaryň oturman gurun edýärdik de şonu aýdýat da şol şu şagirtden käbene tiredeňde özüň ýaşykda goýuren ýalňyşyň ýadyna düşýär diýdi. Şoň üçinem şagirtden öwrenmek gaty ullakan da talip üçin. Eger sen şagirtden öwrenip bilseň, şu şagirtden öwrenýäniň, şonun öwrenen şagirdiň duýdy, saňa bolan hormat hasam artýar diýetdi. Ana şu zatdan öýdi, şol sunwatyň ilerlemegine, üstünlikler gazanjagyna alyp barýardy. Atamrad ağa, ine siz şu wagt şol biziň türkmen teatr sunwatyna uly ýygygalar giden halipalar barada. Söhbetimiziň dowamyna ýatlap dursunuz. Bir şu söhbet döşlüğümüziň başyna teatryň ýaş artisti Maya Welgalijewa bilen ýa-ni söhbet döşlüğümizde olay diýe biziň teatrymyzda öwüz gelen fiýaly Atamrad Ataýew fiýaly Urad Amanelliýew Oltas Haniwe ýaly halipalarymyz bar. Biz şolar bilen bir sahnada çykyş etsek, biz şunem ullakan öwrenere zat kän diýdi. Siz bolsa ýa-ni aýdyp dursunuz, käwat şagirtlerden hem öwrenäýmelliýäňiz. Şu ýerde şagirt bilen halipa bilen şagirdiň arasyndaky bir göze görünmeýän mehir ýüze çykýar. Bunu aýtmak bilen ýüzlenjek bolýan sowalym bar. Olam ýa-ni siziň şol öňkü halipalar barada aýtdyňyzda. Indi siz şu teatrda halipa hökümini siziň ýoluňyzy indiki dowam etjek şagirtler barada da tomaşçylygymyza bir kısa aýdyp berýäsiňiz. Sen halipa bolsaň, haýda bir birine maňa şagirt bolup şagirde taýlap boranok. Eger şol taňa gelip halipa diýip dönýän bolsa, diýme onu tenne bir ady şol bir öýden bir hormatynyň bar. Hormatynyň badygy da. Osaň eger taňa şol halipa diýdi, onu ten oňa şagirdim diýip bilýän. Menne öýden aýtdyňda Maya Welgalijewa teatr aslanyna şol öňkü opera balet teatry ýapyldy täzeden şu Mawtmuladyň milli drama teatry açyldy. Ana şonu Maya Welgalijewa gelen wagtda hakyky bir türkmen bir näjek ýaşajak gyýjagady. Şol bir türkmene mahdut öýdüňe çekinjeňligi, tahnada ýöne çekinjeň ama tahna çykana bir guzurlugy. Şol sen hayran edýärdi. Men şolara gowun. Men şu adam şu ýaşlara gowunýanna, tebebi gowunma diýerler. Biz şu ýaşly bilen çyky diýär tahnada. Olyny men Maya Welgalijewa bilen hakykda bir spektaklymyz bar. Agyr spektakl. Maya şonu bir türkmen geliniň, wepaly türkmen geliniň nime keşfini ýerine ýetirýär. Menim oň garşysynda bir betgylyk adamyň keşfini ýerine ýöne şonu şu Mayaň sahnada men bilen erbet garpyşyp soňundan çykandym atymlarda gatyrak giden bolsam bagışlap görünýär. Men aýdym o sahna. Sen nähir bolundy sahnada eger men erbet bolum diýen ýok. Hazam beter oýnaň diýen bilen käwa dogry matematik şeýle ýigrenýän sahnada diýetdi. Ol ýigrenmelem o da tebiýöne diýsen şol sahnada eger bile keşp ýerine ýetirýän bolsaň, garşylaşan bolsaň sen erde zınjyr ýaly bir-birine oklap oturmalylar. Ana şagirt halipa diýilende şonuň hep çykýar. Sebebi şol men Maya bilen bir sahnada çykýan wagtymda men şoňa şeýle düşünüp bilýän. Sahnada düşünmek bir başka, durmuşda başka da. Ýöne sahnada da durmuşda da düşünmek ol ullakan bagyt. Ýaş, gozurly artist bolan gyýlanmada şeýle bir gowunýan sebebi men isteni bilen şol bilen çykýan wagtymda şol düşünüp şolan aýdýan zatdan men kabul edýän, olar men aýdýan zatdan kabul edip bilýär. Ana şol halipa şagirtlik, şol bir-birine hormat şonu gelipçikär. So bir-birine ýanky göze görünmeýän bir mehir zynjyry bolýar. Hawa. Ana şol zatdan öýdü halipa şagirtlik ýolunyň şeýle gowy ýolu goýunyň alamaty diýenne.
Halipa şägertlik ýoluna gaýdyp geldim. Bir de Mehriban arkadamyň öýüdi Halipa. Mehriban arkadamyň eserleri sahnada ajaýyp eserler düretmäge öýüdi bir de ýol berýär. Bizim teatrymyzda şeýle o spektakl sahnalaşdyrylýan aýnalar Batyr sahnalaşdyrdy, toýmada gel toýmada diye. Şol spektaklym Mehriban arkadamyň ýatlamalary esasyna türkmen toýlaryna aýratyn bir bu ýatda galyan pursatlar ýadyna salýan spektakl. Mehriban arkadamyň her bir eseri diňe bir bizim teatrymyzda dedel. Beýleki Türkmenistanyň ähli teatrlaryna, Türkmenistanyň baş drama teatrynda da şeýle o atda we pada we sapada spektakl gördükde. Şonu da şu Mehriban arkadamyň şu türkmeniň dep desurunu, şu edim gılımlaryna, türkmen libaslaryna goýan sarpaty istenik spektaklda bize golty berip bizim Mehriban arkadamyň bize berýän kitaplaryň hemmesi yan kitap bolup şun güle orada bize gollaw berýärdi. Watanmyzda bolan ýüregimizde küsüýügi Mehriban arkadamyň bize berýän tagallady, Mehriban arkadamyň bize şular ýaly ajaýyp teatrlarda işlemäge berýän tagallalary bar. Odan şu ajaýyp ýurtda, şunu ýaly arasda watanyna, asuda watanyna işlemedik mümkünler. Biz her bir ädimde Mehriban arkadamyň bize berýän tagallaryny duýup, odan şu Mehriban arkadamyň bize berýän tagallalaryny öýdümiziň dehmetimizle cevap vermek için alada var etmeye bir borçlu. Çünkü Mehriban arkadamız bir de şeyle ajaýyp teatrlarda şeyle gowy mümkinçilikleri düret durka işlemedik mümkünler. Gasy dogry aýdýan atamlarda şu ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp näwerýän şol ýanky hormatly arkadamyzyň eserlerine täze keşipler döretmäge umuman bizim türkmen teatrlarymyzyň ählisinde halipalarym bar. Şol halipalardan nusga alýan, görelli alýan şägirtlerim bar. Şol şägirtlere bizim halipalarymyza halipa bolýan bizim edir arkadamyzyň bizim üçin edýän tagallalaryna halipalaryň sunuw diýişlerleriniň hoşallygy ören ýürekden. Men şu fırsatdan peýdalanyp bir de şeýle ajaýyp zamanany peşkeş beren, şeýle ajaýyp eterleri peşkeş beren Mehriban arkadamyda tüýtürekden fawortymda diýär. Elmidama biz medeniýet sunuwat işgärleri Mehriban arkadamyň berýän tagallalaryna özüniň işimiz bilen, zähmeti bilen jogap berjekdim. Men anandyrýan sebäbi Mehriban arkadamyz bize şeýle mümkinçilikleri berýär. Şoň üçin Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ähli tutýan tutumly işleri elmidama rawaç bolsun. Tamada biz size şu gelecekte Türkmen teatr sunuwatyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýaş täze şägirtlere halipalyk edip şu sunuwatyň ýoluny diňe rawaçlyk üstünlük arzu edýär. Sag bolun. Sag bolun. Häzirki döwürde dünýäni sözüniň aýdylyşyny oňarmasa manysyz bolar. Şeýle hem artist sahna çykyp beýik şahsiýetlerin keşbini janlandyrmakçy bolsa, onu olaryň döwrüni, ömür ýollaryny, çeken kynçylyklaryny, şol döwrüň otur turumyny, geyim geçimini,
gylyk häsiýetini ymykly öwrenmelidirler. Artist bütün ömrüni gözlewde geçirmeli. Sebäbi tomoşaçylaryň isleg arzulary gün saýyn artýar. Artist sahnada wagty, ol sahnanyň eýesidir. Tomoşaçy hem teatra girip oturan soň, ähli ünsüni diňe sahnada görjek wakatyny gönükdirýär. Şoň üçin hem dörejilik täzelikleri bilen tomoşaçylary haýran galdyrmagy başarmak, ýerginsiz zähmeti baş goýan her bir artistiň borjudyr. Mehriban arkadaşımız, hormatly prezidentimiz Halipa şagirdlik uğruna ulu mümkinçilikleri gaty kän gowy şertler döredip berýär. Biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, kämilleşmäge, öz sunat eserlerimiziň üstünden milli teatr sunatyny milliligimizi açyk görkezmekde ulu mümkinçilikler döredýär. Muň üçin fursatdan peýdalanyp mehriban hormatly arkadaşymyza ulu sag bolsun aýdýan nisip bolsa teatr eserlerimiz bilen yine de teatrda hujuw bilen işler döreders halkymyzy mehriban arkadaşymyzy begendirer. Merdan ine mehriban arkadaşymyzyň taýsir tagallasy bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne türkmen teatrynyň ösenligi hemem şuň mana eýedigi sebäpli ol artistanyň kän ustatlygy ýerine ýetirjiligi talap edýär. Şol wagtyň özünde Halipa şagirdine diňe bir aýdym saz bolsun, ya teatrdaky çykyşlary öwretmek bilen çäklenmän eýsem durmuşdadyr nusga bolarlyk zatlary öwredýär. Siziň Halipa we şagirdlige bir mukaddeslikleri bolan garaýşyňyz. Gowy soraw. Halipa we şagird diýilende ilkilen Halipanyň şagirdiniň öňünde kämil hemde nusga görünüşinde bolmagy wajipligi bar. Alalyna bir maşgalada kiçik çagan terbiýelen wagtymyz ilki çaga öz kakatyny meňdäsi gelýär. Asoň mektebe ya ýokary okuw jaýyna giren soň öz moliminiň gurleşýäsi gelýär. Has medeniyetleşýär, dünýä garaýşy ýitkeýär. Edil şoňgaly Halipa şagirdligi biz şu wagtyn söýleýän bolsak, mehriban arkadaşymyz ähli kesip hünäriň eýesi, ustatlaryň derejesinde. Biz dogrudan her bir işde bize nusga bolup durýar mehriban arkadaşymyzyň öýüdi, günden güni bize Halipa bolup durýar. Ýa-da mesal üçin kiçik gyýjagyz entek öýde ejesiniň ýanyna nahar bişirip durmagy görüp öwreneni bilenim. Entek gadanyň maşynyny iki çäk ýöküde galyp bişireni başgaça. Ýöne bişirip otyr gadanyň barbyr kömege mätäç bolýar. Eniden sorapdyr ýa-da duýduny açanataýyn. Ýa bolmasa tagamyn daatly bolmak üçin. Edil şoňaly bizem teatr sunudy işgärleri mydama Halipa şagirdlik gatnaşygyna mätäç bolýar. Edil şu pursatda bize köp zatlary öwrenmek üçin mehriban arkadaşymyzyň ýazýan täze eserleri günden gün bize kämilleşmäge uly mümkinçilik töredýär. Halipanyň özüne de ulykan jogapkärli iş düşýär. Ähli wagtda mysal üçin Lukmanlara, Lukman hökümine hemme peýdal maslahatlaryny berip durmak. Ya artista täze eserleriň üstünden peýdal maslahatlary berip durmak. Şo peýdal maslahatlaryny biz özümizde özdeşdirip, biz onuň ýa-da halka ünlügçi bolup çykyş etmek nobaty bize ýetýär. Merdan, ine türkmen halkymyzda Halipa hünär atasy, mollumyň bilim atasy hasap edilýärde. Ine şu teatryňyzda Halipalar, şagirdler täze sahne eserlerini döredýärler. Şonda da hökman suratda Halipa hormat goýulýar, Halipadan kän zat öwrenilýär. Siziň şagird hökümine Halipalaň ýol ýörelgesine amtylşyňyz. Sunudy işgärleriň öz aslym çagy ýa nowjwanlyk göwnleri bar. Diýsem ýalňyşmyn. Elbetde ujuýpsyz jada begenip, ujuýpsyz jadadan derrew gynynyp bilýän adamlar. Ondan ýanky duýgur adamlar diýseňem boljak. Ýöne nähil duýgurlygyna garamazdan ozul terbiýede üşük duýulan zat entek ojokdan gaýdanda gerekde. Şoň üçin Halipanyň berýän maslahatlaryny elbetde alyp durmaly.
Elmidamaga biz mätäç bolýas. Her bir basýan ädimizde de, her bir diýen sözümizde de sebäbi halipalar şu sözüň näçe urnuş diýilişine ýem başyndan geçiren ýörelişiň, oturuluşynyň, turuşynyň, türkmençiligiň asyl nusgasyny bize berip biljekdiňi halipalar. Halipalaryň berýän sözlerini mätäç bolup, alyas, ymtylyas, şeýdibim oňsoň bir-birine meňzemeýän täsin owdun keşpler döreýär. Şu keşplemizin ykbaly elbetde bizim halipalarymyza bagly. Alaryň käbatlar, sunudy işgärleriň arasynda elbetde şeýle gurrunma, bir spektakly bir 15-20 gedek gidenden soň has kämilleşip gowy diýýärler. Ol sunudy işgärleriň öz arasynda. Ýöne hakyna eden de bolun, şol 15-20 gedek bilen näle birinji gedekde de eýýäm gowy gitmeli. Şol gowy gitmek üçinem hökman suratda halipalar maslahaty gerek. Eger şol halipalar maslahaty nowzanlyk dörep ýa özümizden alınmadyk ýagdaýyny onu biz öz ýanky ýalňyşlyklarymyzyň üstünden iýişilip düzülüp 20-nji gedekde onuň bary şu diýiljek maslahatyny biz barýas onuň. Ýöne ýalňyşlygyň üstünden barýas. Ýalňyşmajak bolsam elbetde hökman suratda halipalar maslahaty berýän ünnegleri hökman suratda gerek bolup durýar. Şu halipalaryň ullukan berýän öwüt nasihatlaryny almaga, döretmäge, täze keşplerde mehriban halkymyzy, arkadagymyzy, ýurdumyzy, asudy asmanymyzy, parahat halkymyzy begendirip durmaga uly mümkinçilikler döredýän mehriban arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan, ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow berkarar döwletimizde durmuşa geçirilýän möhüm maksatnamalary, döwletli işleri, ýurdumyzyň şöhratly taryhyny, baý mirasyny, ata-babalarymyzdan şu günlere gelip ýeten gadymy diýip desturlaryny, watan söýjülük, halallyk, insanperwerlik ýaly ýagşylyk häsiýetlerini döwrebap eserleň üstü bilen beýan etmekde. Türkmen edebiýatyny, sunuwatyny, medeniýetini östürmekde. Bagtyar watandaşlarymyzy garaşsyz watanymyzyň gülläp ösmegi uğruna täze üstünliklere ruhlandyrmakda, ýurdumyzyň medeniýet, sunwat, döredüjilik işgärleriniň alyp barýan işleriniň ähmiýeti örän uludur. Kutşoň üçinem döwletimiz ýurdumyzyň medeniýet we sunwat işgärlerine uly ynam bildirýär. Türkmen medeniýetiniň we sunwatynyň ösüş aýratynlyklaryny çuňur öwrenmekde. Bu ulgamyň hassa kämilleşdirilmegini, şeýle hem täze derejelere göterilmegini üpçün etmekde, olaň netijeli işleri alyp barmaklary, uly üstünlikleri gazanmaklary üçin ähli şertler döredýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, bagtyarlyklardan ruhlanýan, galkynýan edilýäşler. Bir gepleşigimiziň ahyrynda edidi adamlar halipe we şäherdiň diňe bir sunwatda däli eýsem durmuşyň islenlik pursodyna da, önümçilikde de, alym bilimde de taýsyz netijesiniň bardygyny bilýäs. Şeýle mukaddeslige giň ýol açan biziň edil arkadagymyzyň halipe we şähertligi ünnemegi bilen ähli pudoklarda ötüşüň gazanylýanlygyna biziň ählimiz şaýat. Şoň üçin biz mehriban tomaşçylar sizden etjek bir haýyşymyz, egerde şu gepleşigimizde bellikleriniz bar bolsa, pikirleriniz bar bolsa, bize habar ýollap bilersiňiz, hat üstü bilen ýa jaň edip habar edip bilersiňiz, SMS ýollap bilersiňiz. Bize şu prototda size ýatla diýäs 44 24 74 telefon belgisine jaň edip bilersiňiz. Ýa bolmasa da 0583 belge SMS üstü bilen habar ýollap bilersiňiz. Edi adamlar biziň mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallasy bilen halipa şähertlik ýolunyň mundan meýlägem dowam bolmagyny tüýsürekden arzulap siziň döwletli maşgalaňyza arsgal döwletiň bagtyarlygyň ýar bolmagyny arzu edýäs. Biri üstünliklere alyp barýan mehriban hem gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, döwletli tutumly işleri elmadama rawaj alsyn. Sag salamat bolun mehriban adamlar.